Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2015-nji ýylyň 6-njy noýabry hepdeniň anna güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şu günkü programmamyzda Baltiya döwletleriniň liderleriniň Rigada geçirilen sammitinde Baltika deňiziniň döwünden ortaýetden Germaniýa tarap geçiriljek demirgazyk akym gaz geçiricisine garşy çykyş edildi. Ukrainanyň premier ministri Arseniy Yatsenyuk projekt Ukraina $2 milyar diýen ýetirir diýdi. Türkmenistanyň Balkan welaýatynda sement zawody owalaryň golaýynda ýerleşýär. Bu ýagdaý ilatyň durmuşyna, saglygyna nähili täsir ýetirýär. Zailen içine kingiýaşol aňyrdan gelýän sement ýokunly tutulur bağlara desin. Merkezi Aziýa boýunça gepleşik berýän regional telewizioniýa ýakynda halkara uramalaryň basyş astynda Türkmenistanyň daşyna çykan Avraýly Türkmen atşynasy geldi Käride Farada dokumental film taýýarlady. Он один из немногих, кто выжил и вышел на свободу из одной из самых закрытых тюрем мира – Авадан-ДП. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş bolun. Ukrainanyň we Baltiya döwletleriniň liderleri Baltika deňiziniň döwünden ortaýetden Germaniýa tarap demirgazyk akym gaz geçiricisiniň planlaşdyrylan ikinji tapgyryna garşy çykdylar. Bu proýektiň öz gaz geçiriji sistemasyndan girdi jalyan Ukrainanyň ýylda $2 milyar ziýan çekçekdigini aňladýandygyny Ukrainanyň premier ministri Arseniy Yatsenyuk 5-nji noýabrda Rigada geçirilen Baltiya döwletleriniň liderleriniň sammitinde aýtdy. Polşa we Slovakiýa ýylda gaz tranzitinden alýan girdijelerinden 300 we 800 milyon Amerikan dolary möçberde ýitki çekerler. Bu Ýewropa bileşigini hakyky energiýa garaşsızlygyndan mahrum eder diýip Yatsenyuk belledi. Owganistanyň ortaýetde öndürilen Mi-25 kysymly 4 söwüş dikuçaryny Hindistandan satyn almakçydygy habar berilýär. Owganistanyň Milli Howpsuzlyk Geňeşçisi Muhammad Hanif Atmaryň dinç günlerinde bu iş boýunça Hindistanyň paýtagtyna barjakdygy New Delhi'däki we Kabuldaky çeşmelere talgylanyp habar berildi. Hindistanly çeşmeleriň birinde Hindistanyň dikuçarlary Owganistana aşyrmak meselesini Birleşen Ştatlaryň Owganistandaky baş harby ýolbaşçysy general John Campbell bilen maslahat edendigi bellendi. Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenko resmi taýdan 5-nji ýyldyk prezidentlik wezipesine geçdi. Ýakynda Belarusda geçirilen saýlawlara günbatarly tynçylar açyk we adalatly däl diýip baha berdiler. Lukashenko 6-njy noýabrda Minskde kasam edip, "Men Belarus Respublikasynyň halkyna hyzmat etmegi, adam we raýat hukuklaryna hormat goýmagy hem goramagy, Belarusyň konstitusiýasyny we öz borçlarymy çyn ýürekden berja etmegi wada berýärin" diýdi. Zastupаючи на посаду президента Республики Беларусь. Belarusiýa tasdan 21 ýyllap ýolbaşçylyk eden Lukashenko soňky saýlawlarda sesleriň 83,5%-ni toplady. Türkiýanyň polisiýasynyň Antaliýa şäherinde we onuň töwereginde Islam döwleti toparyna bagly bolmakda guman edilýän 20 adamy tutsak edendigi habar berilýär. Habar berilişine görä bu tutkatluk dünýäniň ykdysady taýdan iň ösen ýurtlaryny öz içine alýan uly 20lik guramasynyň indiki hepde Antaliýada geçiriljek sammitiniň öňü tirasynda 30 oktýabrda amal aşyrylypdyr. Tutsak edilenleriň ikisiniň ortaýetin raýatlary da gaýdylýar. Türkiýanyň polisiýasy soňky hepdelerde tutuş ýurty boýunça Islam döwleti topary bilen bağlılıkta guman edilen onlarca adamy taklady. Türkiýe goňşy Siriýada söwüşçüleriň hatarına goşulmak üçin barýanlaryň esasy ýoly hasaplanylýar. Türkiýe Islam döwleti toparyny geçen aýda Ankarada 100-den gowrak adamyň ölümine sebäp bolan goşa bomba partlamasyny amala aşyrmakda aýplaýar. Birleşen Milletler Guramasynyň Belarusda adam hukuklary boýunça ýörüýte wekili ýurdy mediany gysaja dolandyryş boýunça reforma geçirmäge çağırdy. Miklas Haraşçy baş assambleýa beren hatabatynda registrasiýa üstü bilen ruhsat berýän we lisenziýalary edenetlikli ýatyrýan sistemada media garaşsyzlygy mümkin däl diýdi. Şeýle-de ol pikirleriň internet arkaly mälim edilmeginiň ähli görnüşleriniň hökümetiň göni gözegçiliginde saklanýanlygyny hem belledi. Aktam Ukraina korrupsiýa garşy görüşmek we reformalary geçirmek üçin 3-nji gezek $1 milyar garz pulunyň berilip bilinjekdigini mälim etdi. Vice-prezident Joe Biden Ukrainanyň prezidenti Viktor Yanukovych bilen telefon arkaly geçiren söhbetdeşliginde Birleşen Ştatlaryň
kömek bermäge taýýardygyny, emma Kiýewiň başda ykdysady reformalary herekete getirmelidigini bellidi. Birleşen Ştatlaryň mali kömegi we Halkara Mali Fondunyň 1,7 milliard dollarlyk garzynyň berilmegi Ukrainanyň parlamentiniň hem mali ministrliginiň arasynda salgytlaryň üstünde turan gapma garşylyk bilen baglylykda bökdülipdi. 4-nji noýabrda Ukrainanyň premier ministri Arseniy Yatsenyuk salgytlaryň derejesi boýunça ulalaşyksızlyklaryň hökümetiň 2016-njy ýyl boýunça büdjetini sonra gastyna goýýanlygyny sebäbi onuň daşary ýurtlaryň mali kömegi bilen baglydygyny duýdurdy. Gazakstanyň prokurorlary Hristiýan dinine geçen Gazakistan dini ýigrenje tutaşdyrmak aýplamasy esasynda 7 ýyl türme tutsaglygyna hökm etmegi suwtdan sonra Adventistler kilisesynyň aktiw agdasy 54 ýaşly Eklas Kabdoakasow 9-njy oktýabrda Astanada suwd edildi. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikleri dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Balçy döwletleriniň liderleriniň Rigada geçirilen samitinde Balçyka deňiziniň döwünden Orsiýetden Germaniýa tarap geçiriljek demirgazyk akym gaz geçirjesine garşy çykyş edildi. Ukrainanyň premier ministri Arseniy Yatsenyuk samitden çykyşynda bu gaz geçirjeniň Ukraina ýylda 2 milliard dollar möçberinde ziýan ýetirip biljekdigini ma'lum etdi. Temany habarçymyz Aras Perwişiň maglumatlary bilen dowam etdirýäris. Ukraina bilen Baltika döwletleriniň liderleri Orsiýetden Germaniýa gaz ýetirmek üçin Baltika deňiziniň aşagyndan gurulmagy planlaşdyrylan ikinji demirgazyk akymy tanqidleýärler. 5-nji noýabrda Rigada geçirilen medeniýet ýygynyna Ukrainanyň premier ministri Arseniy Yatsenyuk proýekt Ukraina 2 milliard dollar diýen ýetirir diýdi. Bu Ukraina gaz tranziti üçin ýylda tölenýän pul. Yatsenyuk'un aýtmagyna görä Polşanyň ýetirýän puly ýylda 300 million dollar, Slowakiýanyň hem ýylda 800 million dollara barabar bolar. Proýekt söýlem Ýewropa bileşigini hakyky energiýa garaşdyrlygyndan mahrum eder. Biz bu proýektiň ykdysady meselelere däl, syýasy meselelere dayanýandygyna ananýar Ukrainanyň premier ministri aýtdy. Hökümeti öten ýyldan bäri günnagar Ukrainada Orsiýa tarapdan goldolýan separatistlere karşı sevişýän Yatsenyuk Ýewropa bileşigini bu meseleni çynlaky barlamaga çagyrdy. Latviýanyň premier ministri Laimdota Israjuma hem özüniň proýekt barada gaty aradalanýandygyny aýdyp, Ýewropa bileşigini planlaşdyrylan deňiz asly geçirjini düýpli gözden geçirmäge çagyrdy. Estoniýanyň premier ministri Taavi Roivas planyň Ýewropa bileşiginiň düzgünlerine laýyk gelýändigini soragasyna alyp, munyň Ukrainanyň gaz öpçünçiligine ören oňaýsyz täsir etjekdigi meselem diýdi. Ýun aýynda Gazprom konfliktli Ukrainanyň şeýlem goňşy Polşanyň sowatyndan geçmek üçin ikinji demirgazyk akym gaz geçirjesini gurmak barada özüniň günmatar Ýewropaly partnerleri Anglo-Dutch Germaniýanyň E.ON we Awstriýanyň OMV kompaniýalary bilen alalaşdy. Baltika deňiziniň aşagyndan Orsiýetden Germaniýa sende bolan geçirjeniň ýylda 55 milliard kubik metr gaz geçirere güýji bolup, iki ýurdy biriktirýän häzirki geçirjeniň aktyrýan gazyny ikisi eder. Alalaşykda gurulşy üçin bellenen belli bir sene ýok. Täze geçiriji hem Germaniýa hem de Orsiýet üçin Ukraina Orsiýet arasynda gaz meselesi sebäpli hemişe diýenýäli döreýän jedeller netijesinden gelip çykýan gaz öpçünçiligi baradaky näbirliligi hem aradan aýrar. Şeýle hem Germaniýa Ors gazyny günmatar Ýewropa paýlayan ýurt bolar. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatlaryny dinlediňiz. NATO'nyň ýolbaşçysy Jens Stoltenberg guramanyň Orsiýetiň Baltydan Orta Ýer deňizine çenli harby kuwatynyň güýçlendirilmegine garşy durmalydygyny aýtdy. NATO'nyň ýolbaşçysynyň 5-nji noýabrda eden bu çykyşy barada has çekmejek maglumatlary Kärdeşim Merdan Sariýewden dinläli. NATO Russiýanyň Baltikadan Orta Ýer deňiziniň gündogyna çelini ornaşdyrýan harby potensialyna garşy durmaly diýip ýaranyň ýolbaşçysy Jens Stoltenberg aýtdy. Stoltenberg bu ýagdaýlar dowam etse, krizis ýüze çykan halatynda Moskwanyň möhüm nokatlary öz gözegçiliginde saklap bilmegi üçin mümkinçilikleriň döreýändigine aýtdy.
Portugaliyada geçirilen NATO'nun urus türgönüşüklerinin çäginde eden çykysynda Stoltenberg Moskwanyň Ukrainanyň içki işlerine yaragly güýçler arkaly goşulmagy derarly, alada ulasan gündogur ýurtlaryndaky agdalar üçin hem has köp himayetiň berilmelidigini belledi. Günwatar bilen gatnaşyklar dartgynlaşandan soň Moskwa özüniň Baltika döwletleri bilen tergetleşýän Kaliningrad tewitindäki harablarynyň sanyny artdyrdy. Geçen ýyl Moskwa Krimi basyp alyp özüniň Gara deňizdäki täsirini artdyrdy. Şu ýyl bolsa Kreml Orta Ýer deňizindäki Siriýanyň portlarynda özüniň eskerlerini, aviasiýasyny we haraby gemelerini ýerleşdirdi. Stoltenberg Moskwanyň sewitdäki möhüm nokdatlary kontrollyna geçirmek üçin mümkinçiliklere eýe bolup başlandygyny duýdurup, ýaranyň bu ütgän ýagdaýlarda öz missiýasyny berjä edip bilmegi üçin degişli çäreleri görmelidigini sözüne goşdy. Stoltenberg'in bu uğurdan çykysy Russiýanyň harablarynyň sanynyň artmagy bilen Baltika döwletleriniň has köp alada galyp başlan pursatlaryna gabat geldi. Baltika döwletleri 28 agdaly NATO ýaranynyň öz territoriýalarynda hemisilik harby bazalary ýerleşdirmegini hem teklip edýärler. Mundan odol NATO bu mümkinçiligi aradan ayıryan Russiýa bilen 1997-nji ýylda baglasylan ulasyň şertleriniň bozulmajakdygyny ma'lum edipdi. Emma Stoltenberg bu ýerlerde biziň harbylarymyzyň bar bolmagy möhüm diýip, wagtlaýyn we hemisilik harby bazalaryň arasyndaky tapawudy görmeýändigini hem belledi. Ukraina krizisi ýüze çykandan soň NATO regiony özüniň eskerlerini, gemilerini we uçorlaryny ýerleşdirdi. Biz eýýäm özümiziň sewitdäki sanymyzy artdyryp, onu mundan beýlek hem köpeltmek barada pikir edýäris diýip, NATO'nun ýolbaşçysy bu baradaky teklipleriň ýaranyň geljek ýyl geçiriljek sammitinde maslahat ediljekdigini aýtdy. Russiýanyň Ukraina girmeginden soň NATO özüniň goranyş pudugyna göwerilen mali teristlerine täzeden garap, özüniň eskerleriniň sanyny 2 ýse çemesi artdyryp, olaryň sanyny 40 000-a ýetirdi. Kerdeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy diýjekdirmä. Gepliyar Azatlyk radiosu sizi habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Türkmenistanda uly göwrümli gurulşyk proýektleri amal aşyrylýarka häkimetler gurulşyk materiallarynyň önümçüligini hem artdyrýarlar. Şu gün ýurdun ähli welaýetlerinde sement döndürýän karhanalar bar. Hususan da Balkan welaýetinde sement zawody owalaryň golaýynda ýerleşýär. Bu ýagdaý ilatyň durmuşyna, saglygyna nähili täsir ýetirýär. Kardeşim Sehranyň Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligi dinläli. Amanmurada Balkan welaýetindäki sement zawodynyň onuň töweregindäki käbir owadyr etraplary öz täsirini ýetirýändigini aýtdyňyz. Bular haýsy owalar ýa-da poseoloklar? Balkan welaýetindäki sement zawody özüne goňşy owalara juda erwet täsir edýär. Ol sement zawodynyň 3-4 kilometr gunortada ýerleşýän Jewel poseology zawoddan 8-9 kilometr daşlykda ýerleşýän Mollagara kurorty zawoddan bolup bilseler 6-7 kilometr daşlykdaky Düzmergen poseology Kariyer diýip atlandyrylýan poseolog Laytadan Erta şäheriniň Gunmatar demirgazyk bölegi 13-nji mikroraýony diýip atlandyrylýan bölegi ýerlerine zawoddan çykýan çaň tozun özüniň erwet yaramaz täsirini ýetirýär. Amanmurada yaramaz täsir ýetirýär diýeniňizde nämen gözüňe getirýäňiz, ýagny edil häzirki ýagdaýy suratlandyryp berýäňiz, näme gözüňe gelýär?
Men yaramaz täsir diýenimde bir çiment zawodundan hem de onun kariyer huzurundan çykýan tozonyň özüm duýarlykly derejedäki tozonyň çaň ağzyn tutan pasiýologlarymyň, owalarymyň ýaşaýyş şaýlaryna, olaryň gapsyndaky millet gerlerine bağ wagtya salyan hopunu gözüňde tutup aýtdym. Sebäbi şol çaň tozon özüm bir tebii tozon näde eýsem, zawoddan çykýan tozon borullygy üçin ol ösümlikleriň boýalmagyna da adamlary da özüniň yaramaz täsirini ýetirýär, isteseň islemeseň. Erwet derem, jaýlardan bir sähel ıstapy, jaýlaryň içine hiňýär şol aňyrdan gelýän çiment ýokunly tozlar, tutlar, bağlara da hiňýär ine şunýal täsirlerden gözüňde tutup aýtdym. Sähra. Amanra da şu tozonyň netijesini adamlaryň saglygyna täsir ýetirýän ýagdaýyn hem duş gelse bolýarmy? Bir ýa öňde de aýtdym, ösümlik dünýäsiniň ösüşine täsir ýetirýäli adamlaryň saglygyna da özüniň erwet täsirini ýetirýär. Aýtdy dem osma kesellere, ýene dem alşýorlaryna, kinäsazlygy bolan adamlara özüniň erwet täsirini ýetirýär. Galberse Türkmenistanyň ähli ýeri gurok gerler, şonuň üçin hem gurok klimatda ýod ýetmezçiligi juda ýiti duýulýar. Ine şol ýodyň ömür bir howada bar bolan juda az mikdardaky ýodyň ýene gaýrynyň ýok bolmagyna adamlaryň demal şorwalaryna täsirini ýetirýär. Garap ýa bolmasa adamlar adym tutan pasiýologlarymyzda milleklerler şol höwes edip bir milleklerini dinzalmaklaryna giýjelerine bir meýdandaky telerlerde tapşarlarına yatmak isteýärli. Ine şoňa da mümkinçilik beren ok ýagtyran tozon top. Garatanasyň sowaby bar, çaň tozonyň, sement gatyşykly çaň tozonyň adamlaryň saglygyna da, olaryň rahat ýaşaýyşyna da ýetirýän nowharlygy juda kän. Sähra. Amanrada şol gülüň diýen tozonlaryňdan goranmak ýa-da onuň öňüni almak üçin ýaşaýjylar haýsydyr bir zat edýärlermi? Ol asmandan ýagtyran tozon çaň şol üçin ýaşaýjylaryň elinden gelýän bir ulluhan mümkinçilik çärede ýok. Ýöne garyn menne her edip fesip edip şol sement gatyşykly çaň tozonyň öýlerine siňmedligi, öýlerine giýilmedligi üçin käbir çäreler görýärler, penjireleri bir sähel ýerler bolsany ýürüýte matalar batlar bilen ýelmeýärler, tututýarlar. Kerdeşim Tehranyň Türkmenistanly ýazyjy Amal Murat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Türkmenistandaky sement öndürýän zawodlarynyň ýene biri Liwap vilayetinde ýerleşýär. Bu karhananyň ýagdaýy we onuň töwerek taşa ýetirýän täsiri barada habarçymyz Röşen Çaryýewiň maglumatlaryny dinläli. Röşen Balkan vilayetindäki sement zawodundan gelýän tozonyň onuň töweregindäki owalary öz täsirini ýetirýänligi habar berilýär. Şeýle zawodlaryň birem Garlyk şäherçesiniň golaýynda ýerleşýär. Bu zawod hem öz töweregindäki ýaşaýyş massivlerini täsir ýetirýärmi Röşen? Bu zawodun gurulmagy Liwapdaky ýa-da Garlyk şäherçesiniň töweregindäki gurulan täsir zawody işläp başlanana bir 2 ýyl gowrak boldy da şol zawodynyň häzirki wagtda hiç ýylap duranýarlyk tüsü çıkanlığın ya da hafazın ýanlygy intak hiç ýylap gurulan nokta onyň ýaly şonu işläp täze zawod bolanlygy sebäpli onuň çykarýan tüsü hem ýok. Şol bir ýylap şo derejä arasy birlikde beýlek tarapdan şol sement zawodyň töwereginde ýaşaýdylar ýaşaýdy. Toňam täze garlyk bilen şäherçe guruldy. Ondan da häzirki plan boýunça şol uzagyna köne garlykdan ýaşaýjylary beýle ki täzegarlyk şäherçesine göçürmek maksatnamasy bar eken de şonuň ýaly hökümetiň planlamasy bar. Onu Röşen häzirki wagtda şu zawodyň golaýyndaky ýaşaýjylary başga bir sebäpde göçürýärler, şeýlemi? Owa şol göçürilip berdi. Şol häzir şu zawodyň ýanynda ýene-de kali önümlerini öldürýän zawodyň gurulyp durdy. Şol dolu gurulandan soň şol şu täzegarlyk ýaşaýjylary dollygyna aňarky täzegarlyk diýilen ýere göçürmeklik barada gurulmalar barda. Hem şol täzegarlykdan şol zawodlar massivi ýa-da sement zawod bilen gurulyp duran kali zawody ösüetli uzagrak ýerleşýärdi. Röşen ýaşaýjylaryň başga bir sebäpde göçürilmegine näme sebäp bolupdyr? Bu barada bir maglumat barmy? Şol göçürilmekligi ýa-da zawodlaryň
uzağına değil kör täsiri bolar diýen göz bilen geçirilip otyr diýip durumlar barda. Ýöne edil häzir kwatda onuň bir ziyan ýetirýänligi barada men aýdyp biljekkäm. Ýöne beýlik tarapdan şu zawodlaryň gurulan ýerleri bular tebiği ýa-ni ekologik haýdan arasda ýerler diýip hasap edilýärdi. Şonun belli işte bolardy. Rowşan inne käbir ýaşaýjylar eýem göçürildi, käbirlerim häzir wagtda da dowam edýärdiň. Göçürilen ýaşaýjylary täze sebitde jaý berilipdirmi? O göçürilen ýaşaýjylara ol täze şäherçeden jaý berilýär. Onuň ýalyp kiçilik berilen okdylan gurun görmek istemände, onuň ýalyp maglumatym ýok. Ýaşaýjylar öňkü ýaşaýan sebitindäki jaýlary taşlap gidýän bolsa, onu haýsy-da bolsa bir kompensasiýadan berilýärmişmi? Rowşan, bu barada seni maglumat barmy? Bularyň öňkü ýaşaýan ýerinde köýne garlyk bilen ýeri, olur kitäjik owady, ýa-ni kitäldinde ulan däldi orta derejedäki bir owady. Ondan şol owadan häzir kwat täze garlyk bilen ýeri, dewel sanym bul kaşan gaýlar guruldy, ol häzirki wagtda şol gurulyp bolajak gaýlardan alanynda şol täze gaýlar guruldy. Şoň üçin köýne gaýlardan bular täze gaýna geçdiler-de, şol öňkü gaýna näde kullanyldy, şoň ýaragan gaý aldylar diýip gurrun edýärler-de. Ýöne beýle tarawy şol ýa-ni garlyk şäherçesi birazra uzagrak ýerleşenligi, şonuň şol baryp gelmesi, ýa-ni poýzon gatnawy ya şu garlykdan başga ýere gitsek bolsam ol uzak ýerleşýänligi sebäpli birazra kynçylyk berýärdiňi aýdýarlar-da. Rowşan, inne beýlep geçen jaýlaryň ýaşaýjylary mut berilipdirmi? Şoň ýaly göçürilenlere mut berilýär bu jaýlar, ýöne daşyndan beýle ki alas gelýänler bar, şol ýerlere meselem işe ýerleşýän adamlar bar, başga regiondan baryp şol zawodlara işe ýerleşýän adamlar bar. Ana şol adamlar isle boýunça ony ýa-ni kreditler bilen alýarlar-da. Rowşan, Lewap vilayatynyň gepleşiginde atnaşyp beren gurulmaň üçin köp sag bol. Sag bolun. Kerdeşim Sehranyň habar Semad Rowşan Çariýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Merkezi Aziýa boýunça regional telewizniýa ýakynda halkara uramalarynyň basyş astynda Türkmenistanyň daşyna çykan tanymal türkmen atşynasy geldi Kärizi farada dokumental film taýýarlady. Bu filmde disidentiň başdan geçiren wakalary bilen bilelikde Türkmenistanda emele gelen ýagdaýa anyk faktlar esasynda syn edilýär. Bu maglumatyň gysgaça mazmunyny Kerdeşim Ýowşan Any Gurbandan dinläli. Orsiýetiň Merkezi Aziýa ýurtlary barada gepleşik berýän telewizniýasy Central Asia TV tanymal türkmen atşynasy Ozalky ministr Gelli Kärizow türkmen rejiminiň repressiýasyndan diri utulan az sanly siýasat ustawlaryň biri atlandyrýar. Он один из немногих, кто выжил и вышел на свободу из одной из самых закрытых тюрем мира, Avadan DP. Ol ilkinji prezident Saparmurat Niýazow özüni türmäge batan türkmenleşdi öwründe hem türmede oturmaga ýetişdi. Häzirki prezident Gurbanuly Berdimuhammedow özüni azatlyga goýurmadyk, arkada döwründe hem türmede oturup gördü diýip filmiň başynda aýdylýar. Şeýle-de filmde Gelli Kärizowyň soňky döwürde Türkmenistandan azatlyga çykan tasdan ýeketek dissidentligi bellenilýär. Munyň üçin o Aşgabatda bir näçe, hatda Moskwada hem bir gede hüjüm edildi diýip Rus telewizniýasynyň jurnalisti programmanyň awtory we alyp barjy Andrey Ryabchenko aýdýar. Gelli Kärizow filmiň başynda şunkun iratyň hal ýagdaý pikir oýbaradak soraga jogap berip, Türkmenistanyň ilatynyň näge iledigini, käbir ýagdaýlarda gazaba çykanlygyny, käte köpürlerden meniň baraladan ýegenlerim hakynda bolar diýen ýazgylary asyp goýýanlyklaryny aýdýar. Они вывешивают, вся моя забота будут только мои племянники. Gelli Kärizow halkyň gahar gadabynyň bir böleginiň guruluşyklar Aşgabatda geçiriljek sport oýunlary derarly jaýlaryň ýykylmagy bilen baglygyny, adamlaryň jaýyndan, emläginden mahrum edilýändigini aýdýar. Şeýle-de prezident Berdimuhammedowyň döwründe resmiýlerin prezident bilen dyýda çöküp diýen ýaly görüşmäge mejbur edilýändigini, elini oňşatmagy gowy gören Saparmurat Niýazowyň hem türkmeni beýle kiçeltmändigini belleýär. Şol wagtda Gelli Kärizowyň sözlerine görä Türkmenistanyň döredilen tutuşlugyny gorku we atyr sistemasy adamlary tawin bolmagy mejbur edýär. Потому что система тотального страха, она гарантирует повиновение. Gelli Kärizow we onuň aýaly Yuliya Serebryanlyk bilen söhbetdeşlik esasynda taýýarlanan filmiň içinden türme temasy şargaç bolup geçýär.
Gelli Kariyev türmedäki adamlaryň we olaryň garnaşlarynyň özara görüşmek, kawarlaşma hukuklarynyň asla sylanmaýanyny görüň berýär. Filmde Gelli Kariyev'in ömür veren işi atçılık, onun akıl tekatlarını ete tavsırılmaktan halat edip, kadimden gelen atçınatlık medeniyetini dikeltme uğruna eden işler hakkını, yurttaki siyasi agdaylar bilen bağırlıkta devişli video şekilleri ulanmak bilen tögerekleyin gurrun edilýär. Şol iş atlara olan ihlas hem onu kıyın günlerin üstünden getirýär. Ýagny ol ilk at ogurlugyny, soňra gelensizlikde aýplanýar we ahyrynda atçylyk bilen meşgullanmakdan mahrum edilýär. Gelli Kariyev özüniň türmeden boşamagyny, maskalasynyň oýnan urolyny, aýalynyň we beýlekleriň hakykaty bütün dünýä ýetirmekde uly iş edenliklerini görüň berýär. Netijede at ogurlugy baradaky aýplamalaryň güýjüni ýitirmegine aýalynyň delillendirip ýazan hatlary sebäp bolupdyr. Sebäbi ýagdaý daşary ýurt guramalarynyň ogurlanyny diýilýän atlaryň dokumentleri ady, tohum bilen bagly maglumatlaryň görkezilmegini talap edýän hatlaryň ýazylmagyna sebäp bolupdyr. Gelli Kariyev filmde owadan nepe türmesindäki şertler barada hem maglumat berýär. Onu bu türme kellesine halta giydirip eltýärler we ol haltany diňe oturjak kamerasynyň agdyny aýyrýarlar. Ol kameranyň gapysynyň gulply we möhürli bolanyny, diwarda bolsa 3 gullugyň, Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň, İçeri işler Ministrliginiň we prokuraturanyň wekilleriniň gatnaşmagyna açmaly diýip ýazylanlygyny, ol gapynyň hepdede diňe bir gezek açylýanlygyny aýdýar. Yulia Serebryannik disidentiň aýaly Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry'niň Merkez Aziýa ýurtlaryna sapary we bu maşgalanyň ýokary derejelerde edilmegini isleýän gurruňy baradaky soraga jogap berip, prezidentiň eger prezident bolsa öz halkyna jogap berýänligini, adamlaryň türmelerde çüýredilmeliligini we talap edilse ýagdaýyň üýtgejekdigini aýdýar. С него нужно требовать, и я думаю, что если будут требовать, то все изменится. Не такой уж он и всесильный. Gelli Kariyev filmiň soňunda garnaşlarynyň ýanamalary sezewar edilmek howpy barada gurrun açyp, prezidentiň we onuň töweregini näkilerin hem garnaşlarynyň bardygyny, halkyň sawr käsesiniň iri uýç doljakdygyny, edilen işler üçin jogap bermeli boljakdygyny ýatladýar. Но и у него есть родственники, и у них у всех есть родственники. И любая чашка рано или поздно наполняется, и отвечать придется. Avreli Türkmen atşynasy Gelli Kariyev barada maglumaty kärdeşim Ýoşan Anny Urwandan dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerinde internet sahypalarynda gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi ma'lum etmek üçin Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaýtyna, Facebookda Azatlyk radiosu hem Wkontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypasyna tesvir ýazyň. Azathabar.com websaýtymyzda Türkmenistandan derweden okutnet ýa-da garawum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Öz pikirleriňizi bize telefon arkaly hem ýetirip bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gysga bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz, hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gysga wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.